Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 25 aprel 2024 ýyl. Hormatly vatandaşlar, ine meniň Parijdaky voyažym tutarýa. Men şonuň üçin size bolup geçen wakalar boýunça şu Türkmenistan hökümetiniň UNESCO bilen gurulan ýa-ni konserdi we Türkmenistan hökümetiniň Ýewropadaky biznesmenleriň ýa hökümetleriň agzalary bilen şu Türkmenistana investisiýa geçirmek üçin ýagny neft gaz gudaklaryny bundan beter investisiýa para goýup ýa-ni Türkmenistanyň baýlyklaryny daşyryda çykaryp öz gurmanlygyny tezar öz köşklerini gurmana, öz arkadaş şäherlerini gurmak üçin ýa-ni eden hereketleri bardy, şuň gurulacak. Ine şuň netijeleri şuň men gutardym işlerimi Parijda ine daňda men başga ýere gitmeli. Ine şu Amerika gaty wajyp Türkmen halky üçin sebebi şu geçilen çäre egerde biz hiç reaksiýa bermesek onda Türkmen hökümeti Ýewropa döwletleriniň agalaryny, biznesmenlerini ağırlap, bütün dünýäni ağırlap ine Parijde bir investisiýony ýagny konferensiýa açdyk neft gaz boýunça we şo ýerde bir topar biznesmenler bilen gürleşip şertname bagyşyp pul çekilýärler. Ine men size göňü öňünden aýdaýyn, ol mümkinler gurman bolýyn, ýagyşdan dolar ýagdyran diýip, dolardan ýagyş ýagdyran diýip aýdany, ol yalan. Şoň üçin men döwlet hökümetinde işleyen adamlar ýölenýän, döwlet işgärlerini ýölenýän, Türkmenistanda krizis pul gelmeýär Ýewropadan. Sebebi men gürleşip gördüm, oňdaşyndan bizde başga bir informasiýa bar. Ýewropalılar diktator döwletlerine pul goýmaýar. Egerde Türkmenistan diktator döwletini çalışsa ine Fransanyň özü 60-70 milyar dolar euro goýjak bolýar Türkmenistana östürmek üçin gürleşikler bar öňünden. Ine şoň üçin men size şunu aýdýan. Gelin biziň çäremizde aýtyp gelelim. Ine şuň biz gelenmizde bizi jurnalistler kabul etdi. Jurnalistler bilen biz ýa-ni şu birinçi TEIF diýen 2024 diýen bir konferensiýa gitdik, forum, şu Hayat gazetesiňdaky. Biz şoňa bardyk. Ine men size şu Türkmen Kabinet Ministriniň saýtyny okuýdym. Ýürütürüşden saýt, şu Kabinet Ministri kontrol edýär. Ine şu ýerde şu saýtyň üstünden TEIF her bir mutlu okuýdym şonu. Ünsürüm hormatly vatandaşlar, ine şu ýürütürüşden saýt Türkmenistanyň hökümetiniň ýagny neft gaz boýunça geçirilen forumy Parijde ýetirem dowam edýär. Ine şu speakerler diýen çykyş edýänler. Ünsürüm ine Aşur Begliýew, Batyr Amanov, Maksat Babaýew, Gonç Agajanow, Anel Saparow, Murat Açaýew, Gurbangerli Garliýew, Reýimberdi Jepbarow we beýlekiler. Ne şuň bir näçe men şuň gördüm. Bir näçesiň gürleşdim. Bir näçe talygat gürleşdi, ýa-ni gep alışdyk. Biz beýerde bir radikal gurmada, bir siýasat tarapdan registrasiýa edilen, resmi taýdan registrasiýa edilen gurmuş. Şoň üçin biz baryp problem söhbetleşip geçirjek boldyk. Birinji söhbetleşip, birinji soragymy näýe sagman geldiňiz, Parijde hoş geldiniz. Ikinji ýagny şu investisiýalar alyp bilýän, üçüncü şu investisiýa alanyna ýene-de diktator rejimi diýär, ýa-ni arkadaş şäherge diýär, halka hiç adam ýok sebebi. Halk ine 33 ýyldan beri şu guralyk 100 dolar, 150 dolar ortalyk. Bize daşynyň gelýän neft gaz ýa-ni puldokdan gelýän pullar, biziň tebii baýlyklaryny satylýan, şondan gelýän valutalar Türkmenistan halkyna hiç ili ýa-ni dahly ýok. Gün diktatorlar öz garaşyna görä ulanýar we pullar dagdylýar. Ine şu arada görünecek boldyk. Ine şu ministrlar arasynda bir ministr men soňrak size jurnalistler öz reportajyny çykardy. Sebäbi biziň jurnalistler boldy. Hemme biziň diýen zatlarymyzy şular ýa-ni registrasiýa edip ýürütip reportaj ederler Türkmenistan boýunça. Ine şu ýerde bir ministr sora goýsak görüli eline bir boş sumka bar, ýa-ni maglynyň ahrannikler bilen ýa-ni eginleşler bir ulu daýy oglanlar. Şolar bilen geldi, gazetesiňe biziň hayata bardyk. Ýoş-ýoşdun torap ýa-da başladyk Türkmen bolsak,
Bunun birine salam veriyor. Bizim salam verdik. Sonra bir başladık bolin yankın bir gaçya ýygyň arkasy gorizontal boldy. Şol ýer tydyklyň gaçyp başlady. Men ýygyň ýetme bilmedim. Bir ýere bysmyllar diýip bir gaçya bolýan. Ine şu ýaly ýanky liftiň daşyna aýdan paýdan gillenme şo oýnadylar şolar gaçyp telewiziony görse bir gaçýalar käwagt özüň çöp krediýän. Bu bir maskaraçylyk. Ýöne özüň tonýanda şu zatlary görüňde sen bilen şu zatlar bolup geçende ýa kameraçylarym, jurnalistlerim alýar. Näme bu diýip, näme şu gaçýalar diýip. Menem diýdim ýeketek bir jogaba şol gorkýa, şonuň gaçýa. Ine hormatly watandaşlar, şonuň arasynda gowja adamlar ama men gürleşdim. Ýagny dogry şekilde salam berip jogap berdiler soraglary we öz pikirlerini aýtdylar, käbirleri gatowy. Ne şeýle bolmaz, sen diktator rejimi ministri bol, ýöne ministri bol. Haçanla senin jurnalistler ýa-da watandaşlar gürleşdi, sen jogap bermesen, sen hakyny tutma adam. Şeýle bolmaly şeýle. Bütün dünýäde şeýle. Bu bolsa gaçyp ber. Bular mümkin kabinetine giroylar Türkmenistan'da. Hemen daşınla olma giroylar ýöne. Arat döwletlerde biz bunu tutup alýas. Bu giroylar. Görüşmek ýaly. Yine hormatly watandaşlar, men häzir başga bir surat goýan. Onu goýmakam size bir ýagny başga düşünjek bolýan. Ine şu ýerde biz gürleşdik, söhbetleşdik, etdik köpüsi bilen tügelime. Bir firmada bir işleyen Türkmen olanlar ekeni, hökümetli işleyen adamlar var ekeni, gowy jogap berdiler we aljak soňalar aldyk. Ondan security bolan bir daşna çykmaly bolduk. Daşna çykdyk we daşynda protestler çykdyk. Elbetde o ýerde ýa gasinsan Türkmen delegasiýasy biziň tek içinde kak. Bardy gaçýam diýsene. Gaçýalar, aldylar gaçýalar. Ýani bular näme tanap bolýar? Eger ine şu suratda seyretsen bir mut. Ünsörün hormatly watandaşlar, ýani bu köy. Ünsörün şonuň gapdalyna ýani ýüreginde znaçoklar bardy. Şu znaçokdan bular derrüw identifikasiýa bolýar. Ine sen günü baryp şolary ýani soraw edip bolýar. Aýtdy men şu adam boýunça görünjek bolýan ünsörün şunu Batyr Amanow diýen bir kezzap. Şu köp ýyllar rejime hyzmat edip edýän munyň ýani betbaşçylyk hereketlerini biz aýratyn beýan ederiz. Şu adam Gurbany Serdar Berdimuhamedowdan kimden edýän jenaýatlary. Şu adam olum tutsak edilmeli, Türkmen hökümetiniň adamy. Sebäbi köp kezzapçylyk Gurbany Serdar bilen şunu diýär. Hormatly watandaşlar, ine ünsörün ine meýdanyzda çoklar bar. Şu znaçoklar boýunça bular tutup bolýar, bunyň ýani ulwedipede işleýänligi belli. Indi biz dowam ederiz. Gepleşelim bir minut. Ine şu ýaly biz gepleşikler geçirdik içinde. Soň bular ýani hemme ýani akşam swet ýakarda tarkandyr bitirýär. Şol ýaly bitirdiler. Ondan ýani diňe daşöýüň adamlar aldy, uradan sorduk, urum jogap berdi. Görüşdik, urum söhbet şeýletdik. Hemme videolar jurnalistler aldy. Men albilmedim öz reportajlar medýana. Ondan biz ýani çykmaly bolduk, security geldi, haýyş etdi, biz daşna çykdyk. O ýerde duranlarda biz ýani bolýan protest edeli, bütün dünýä görkezilip ýani şu ýerde gepleşip durkap, entek ýani plakatlar goýmak, security geldi, gyýyryp, aý bol öňe kimdir öýlenip gyýyryp dedi. Özüm Fransada şeýle barda atlarda, mysal üçin Hayat gasinçy bolsa, şoň perimetri parking oturýar bolýan, ýani publik ýer başlaýar, ýani munisipal, ýani häkimliň ýeri başlaýar. Şo ýerde şol adamyň haky ýok, bize ýa bir zat diýmeli, ýa gelip biziň forumana, şolum gelip bize ýani bize agresiýa etjek bolýar, dedim, düşünürdik, men şunu düşünürdüm, sen hakyň ýok şoňa gelip bize nimetmen kimsen bir özüň bir identifikasiýa etdiýsen, men şo gasinçyň security'ni ýolbaşdy diýdi. Aý näme metadyna ýetatma dedim, biz geldik. Sen uluslararası görköz ýa kart professional ýa agreement diýip lisenziýa bolmaly görköz diýdim. Sen kim diýip görköz ahyr.
Men dedim polisan çağıracak dedi. Çağır dedim. Sen arayış etmedin. Yani düşündürdüm. İmtin bolup gitdi ol. Düştü da tebebi ol kanun boyunca hakkı yok bizim yani. Polisin hakkı var. Polis gelse de bizi günahkar değil. Biz yani çare geldik. Öz videomuz ettik. Çıktık gittik. Son biz bir netije geldik. Eğer de biz içinde koyulmayan olsak, yani biz doğru şekilde içinde çare geçip bilmeyen olsak, biz ona daşını çare geçirtip, yani plakatta koy, siz benim protestimi görüntünüz. O yerde biz de çağrışlar ettik, jurnalistlerim aldı. Bizim çağrışlarımızı ulum yankıya radyo. Şöyle bir itaat mesajımız Avrupa birleşigine, Avrupa yani halkına, Avrupa biznesmenlerine, Avrupa hükümetdarlarına, yani aksioner oluşlara hemmetine yönlendik. Türkmenistan'ı investisiya etmen, şu gelin investisiya, dine diktatörün hayanağı diye Türkmen halkına baranok, Türkmen halkının tebiyyaylıqını oğurlanıyor da bundan beter yani diktatör rejim güýje we Türkmenistanyň halkynyň genosidini güýçlenýär. Şu mesajy berdik. Ine şunu ýaly ýerden şu ýa-ni öýlenmeden başlan bizim şäherlerinde guturdy. Ondan soň akşam nime boldy? Ýa-ni UNESCO, Türkmenistanyň hökümeti bilen UNESCO ikisi bile ýa-ni organizatorlar bular UNESCO-da ýa-ni Parijdaky ýerleşýän UNESCO-da şu ýerde şular konsert we Mahtum Paragay'ın 300 yılına yüyütü eksponat выставkany geçirdiler. Ne bizim şöyle bardık, yani internetten registrasyon ettik, UNESCO'da bardık. Şimdi öňüne bardık. Öňüne baranda bir topar adamlar bilen duştuk. Yani muzikantları, yani orkestrın, simfonist orkestrın oğlunları, tüwelme, berekella, taňyl gatyn görüşdik, etdik. Salihatly, bir akylly, bir bilendirýän adamlar. Konserde çağırdılar, akçek olur etmedik. Ortaydık, barardık, yani ondan Türkmen televizyondan bir gıyri geldi, ayağın maşkala onunla salamlaştık. O bizi bugün elimizden tutup akçek oldu. İçine son security koyvermedi, bizden yani interview alacak oldu. Olay almaşkala. Onun bir yüreğine irvetat yoktu, bir Türkmenlerin yani Fransa'da buluşunu beyan edetkerli. Ben diasporanın ikipte gözledim diye Türkmen diasporanı tapmadım ile siz taptım. Gelin sizden interview alayım dedi. Benim fikrimçe o beni tanımadı. Bulmada yalanlara gelmedi. Ondan sonra yani kıymetlik olayım. Emhemen bir yigit çıktı. Derru onu kıra akıdıp yani korkudu. O görgülü. İki ortada bir düşünmen ağırlı. Ondan sonra onlar gittiler. Bizim Glavny Centralny Hotdan, yani Centralny Hotdan bir yere yürüyte vizitörler için gapawardyk. O ýerde de oşuldy. Men videomu görüntüňizi ýaňyza men goýdum. Onu bizim oçunun galatlarında, bizim priglasiýetlerinde ama hemme adam registrasiýa edilen UNESCO-da yani organizatorlar, Türkmen hökümeti we UNESCO karar yapdylar, bizi goýbermeliler. Teröristler yeni bir plan rahat diyendirler elbette. Ondan security bilen görüşdük bolan dedi. Bizim bilen oknayan için edir sizi goýbermeliler dep aýtdylar. Bolýa dip şo ýerde bir 3-4 UNESCO-da işleyen adamlar bilen simpatize etdik-de bir-birimizden görüşüp yani söz alıştık. Şolar diýip bu nähil beýle bolýa Türkmen gражданlary Türkmen wystavka goýulan okul dip gedip görüşüp gittiler içine. Täzik mi ýa başga bir nasanyz mi? Ondan soň şolara garaşdyk. Garaşanda da yani bir näçe wizetdik. Şo ýerde emhemen adamlaryny wizetdik. Şo yani siňeklerini we poýuşa şo ýerde emhemen bar üýçdi daşymyzda. Yani bu bir de dünýäde gelmeýär. Biz garaşýarmyz şolar. Gelmeden soň bular yani aýnaň daşynda security anartynda telefona bir alıp yani bir-birine canlaşıp Türkmenistan jangy ay maskar boldular. Men diýjek bolýan zalim. Men size bir näçe video görkezdim. Şol meýerekeden size mümkin gyzykly bol. Ýa-da bir minut. Öňsürm şol hökümetdäki işleýän adamlar şoň aradyny bir normal adam ama kezaplar ama hemmeden maşgul aradyny. Ine soň ine şol konsert boldy, UNESCO konserti. Ine şu maglumatlar bar.
Yani Türkmenistan'ın simfonik orkestr çıkış etti. Men gördüm medeniyetli talant olanlar tuğulma berekerler. Şuraya bulsun biz golyaz. Biz siyaset etmeliyiz dediyiz. Yani kültürni, medeniyet yani çevrelerde biz siyaset edemdi. Ya o yerde Türkmenistan'ın adını avranı kaldırmalı. Yönü. Şu kezda vatandaşlar başardı. Men internetin pek sebeple men sebebi nimede olunca yine yeni olarak korkuyor. Siz görün nerede mümkün. Bir mut. Yine şu yerde ünferen oldu. Bir küçük videonu okuyayım. Yine şu yerde diğer bir gansı var ya. Devletin delegasyası ve ardından yönük adamlarına şu bizim Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konsertlerinde Kuzot'un peydalantımen Türkmen artistlere yani sanatçılara köp tanıyatına gelip şu yıl gelip Paris'de, Fransa'da bu konser verdiler. Biz kıynatakta bar bilmedik. Ya şu maşgala, şu ayağın maşgala hadislerin öyle salamlaşıp Türkmen mi deyip yani bizi içine tanmanı kömek edecek oldu. Yönü derru yok anırdan bunu çekvallarda yani kalk gittiler. Her men qaytıp gelen vizit kartını berin dedi. O deyip görüm yok dedik. Men yeni olarak qaytalayan devleti halk kerekedi. Alaytada devleti halk kerekedin içindeki hem aktivistler biz radikal ya teröristler ya vatan düşmanları da biz medeniyet uğrunun Türkmenistan bir yerde prezentasiya eden olsa oğurlayaz ve kömek ediyaz. Eğer de diaspora olsa ya da hükümetten daşarı adamlar olsa misal için yönökü grajdanlar ya yönökü bir cemiyet kurumlar hükümete degişliler biz kömek ederiz. Görüm yok. Şuraya da konsertler olanlar biz barıp qoğullar yani el çapart adamları getirir, kömek ederiz. Başka da zatlar ederiz. Biz siyaset dine Gurban'ın Serdar Berdimuhamedov'a karşı siyaset adımıdır ve Türkmenistan'ın demokrasiyanın kımmatlıklarını yani adamların adaletlikleri etmek için uğraşıyor. Şunun için siyasi uğraşma ve Türkmenistan'ı medeniyet taraftan yani kültüra taraftan üstürmek ve bütün dünya tanıtmak o başka da siyasal değişiklikler yok. Şunun için devlet ve topluluğu aktivistler o düşünüyor. Biz yönü topulup hükümede yani bizim ulu pretenziyamız yok. Bizim pretenziyamız esası Gurban'ın Serdar Berdimuhamedov. Näme sebäpli 18 ýyldan bäri şu hükümet basyp alyp hiç kime ýol bermän bir topar olurdun talant adamlar var. Näme şu ýol bermän, näme kezzapçylyk edip bizim baýlyklarymyzy ogurlap Türkmen halkyna garşy genosid eder. Şoň üçin ýeni olarak ýüzlenýän men Fransada ýaşaýan, men Fransada 18 ýyldan bäri ýaşaýan bir topar mümkinçiliklerim var. Kime kömek gerek bolsa men şonu edebiljek ve elbette öz vatandaşyň hökümet kömek edämeli. Hökümetler gurumlar bolsa, cemiyet gurumlar ýani sanatçylar ýene bolat diýdi. Näme kömekler gerek bolsa biz ederiz. Döwlet topary biz sebäbi vatandaşlarymyza garşy uğraşamyz. Biz dine iki san diktator garşy uğraşýarys. Hormatly vatandaşlar, ine haýsy Türkmeni görсек elimizden çekip ak edip konsertde bizi hyzmat edip zade diye ýöne emhemeler şondan gorkup ýa-da çekip alýar. Şu ýazatlar boldy. Ýa-da şu UNESCO gapsy vizitörler üçin ýani daşynyň gelýänler üçin. Sıntralyň gapy da bak gördük. O ýerde dine içine işleýär üçin. Ve indiki ýerde edelim. Şöyle var, şöyle. Yine bir çare görün diýip onun çekvallar olayı. Mesela çekvallar. Şu imkanı. Gaydık gelecek dikkatti. Bu izle günah yok.
bunu gaýtyp vatandaşlaryna kömek etjek bolýanlar için hana emgänleşik görünýänler. Beýleki vatandaşlar ýani salyhatly, salam berip vatandaşlaryna kömek etjek bolup açyk göwnüli, ol siýasata degişleri ýok. Siýasatçylar bizim şuraya vatandaşlarına aşkoşanda gaýtyp kömek edýär, gaýtyp şonuň ösýänini, ýa-ni vatanymyzy gözel tarapyny görkezýänini, medeniýet tarapyny görkezýänini biz bilenýäs. Biz hökman gollar. Şonu bir ýerde ýykylsa tutup, onu götürür. Ýöne gollar her wagtdan. Ine şu agdynak surat, biz Ruhsatlyk security gizlerini altaňyz bolýar diýdi, bizim hakymyz var. Biz şu emgänleşikleri surat saljak bolduk, hana bu ifademy 3-4'ü dur, beýerde ikisi Hasan telefonu, üçüncüsü 4 tane var. Hasan telefonu ýene jagat daklan etdi. Yani organizator, hükümet bolan hem şöyle kaçan ministerlerin içinde korkuyorlar. Ana içinde mutlaka bir de tabii düşündürmeden yani bir Türkmen grazlanları Mahmur Trav'ın geçirilen 3 yılına katnaş planı yok. Yani Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konserine katnaş planı yok. Bize düşündürmeden hemmeti genleri hana tekrar influence. 4 adam, 5 adam. Yani şunun hemmeti influence çıkıyor. Bunu pasol yani iç kanada işleyen kişi oluyor yani hemmeti influence çıkıyor. Yaş olanlar arasında yani yaşlar da olmalı. Şöyle bir eýnekli var ýaş oğlum. Şol esasy imkanlaşdy. Ilgap o tarapda, bu tarapda ýöne bir ýylalar, suwlar düşüp, biz onu video aljak boldyk. Aldyk bir ýerde. Ana. Elbette onun işi, elbette ýokardan komanda bolýar. Ýokardakylar gizlenýär, şu ýaly yani pesedi adamlar komanda berýär. Adam şunu söyledi, canı diye. Ya şunu giyilmedi, Doğudaşından, yine Murat Urvan, Fendi, Beyde, Eyle, Uroğuz'un devlete katı ortayalar. Bu product var ya. Aynen. Şimdi şu olun, yani efendim değil, 3-4 saat oldu. Gizlenýärler, kamera çıkartan gizlenýärler, der bu. Yine şu var, şu kapıda duran information. Telefonu hiç koyuyorum, şu canlıdık. Yani daklar ettir, neyem diye, neyem işliye. Yine kurban giyirdim, giyirmedim mi? Aynen bunu katı ya da. Yine şöyle. Aynen bir yerde başka bir rahat yok, şu emkine çıkıyor. Yine bizim oğuzunun geldi, yani giyirmedi. Закрытый паем заметно. Веса конце. Si vont vous autoriser. Enfin. Şu yanda 3 tane adam var. Şunun bir ikisi içinde işleyen adamlar. Şunu kaharlı içine. O ne belli oluyor? Türkmen Grazan'ın yani Türkmenistan'ın UNESCO'da geçirilen merkezini koyuyor.
Ine hormatly vatandaşlar, şunun bilen men size aýtjaklarym, gysgaçaklarym aýtdym. Ine bir daha da aýtjak bolýan, inşallah yeni bir gerek men vatandaşlarymda ýüzlenýän, hökümeti işleýän gurmalyň daşyna we serdaryň daşyna gurmalyň Berdimuhammed bir keza Türkmenistanyň taryhyny görülmedik keza. Siz şonu absurd edip kezapçylygy ýa-ni diktatorçylyk dowam etdirýär. Anladymymy? O wagty geçdi. 80-nji 90-njy ýyllaryň adamlary 20-nji asyrda bular sosial media garşy, ýa-ni ötüşlere garşy hiç konkurensiýa bolup bilenoklar. Bu gitmeli. Türmede oturmaly adamlar. Täze adamlar gelmeli. Täze düşünjeli. Ýewropa gymmatlarynyň içinde ýaşaýan, dat gören, näme gurulşyny bilýän, administratiw gurulşyny, siýasy gurulşyny, ýa-ni senat gurulşyny, hökümet gurulşyny, ykdysady gurulşyny bilýän adamlar gelip, Ýewropada, Amerikada bir topar adamlar bar. İçindäki ýa-ni hünärmendlere, ministrlara, hünärmendlere kömek edip biz Türkmenistany ötürmeli. Anladymymy? Berdimuhammedow Serdar bilen Gurbanuň ýadyňyzdan çykan boluny geçen etap we täze etap geçmeli. We täze Türkmenistan bolmaly. Täze Türkmenistanyny hemme zady ýykyp ýa-ni täzeden bolmaly. Ýok. Özbaşyla gitmeli, reformlar gitmeli, düýpli, ýuwaş-ýuwaş. Adamlarda stres bolmaly, ýöne depkinli. Ýuwaş ýöne depkinli til. Şu her zamanyň strategiýasy şeýle. Men ýene bir gerek taňaýakatyny aýdýan, hemme şu kuny duşan türkmen grazdanlara, türkmen vatandaşlarına sağ bolun. Bizim bilen gepleşip geçeninde şu ýa hormat goýanmyza edepli, taryhatly gepleşip galyp barýanmyza we öz edýän işlerinde şu ýa ussatlyk bilen edýänlere köp taňaýakatyny. Alaytada simfonist orkestra köp taňaýakatyny, şu ýerde tanççylar bar, şu ýerde bir topar ýa-ni toparlar var, hemmede taňaýakatyny Türkmenistanyň gowy tarapdan ýüzüni görkezdiler. Kezaplar da ýan tizen duşat Türkmenistanlar bizi tutup alar. Şunu men efirimi tutarýan, erti ýolda bolan soň bir şunu denýdim gijem bolsa, hormatly vatandaşlar, ine ýene bir gerek aýdýan, durmak ýok, biz görüşmeli, durman görüşmeli, onda da şoň üçin bir adamyň başajagy iş bardyr. Biz üýüşsek, biz Gurbanuň Berdimuhammedow tapmarsam mende. Öyle yitip giderler. Şoň üçin üýüşmeli. Ay men näme bolup bilýän? Sen Türkmenistana barjakmy, enatan görjekmi, barjak, ýaşajak. Gurbanuň bilen Serdar o problemi baglandy. Egerde biz birleşsek, hemme zat gülýän bolar. Şonuň bilen men efir utarýan, hemmeňe birinji bilen jan halk arzu edýän Fransa gelen vatandaşlarımıza da voyajımız bol bolsun. Berde adat döwlet, bir tertipli döwlet, kanunly döwlet, şu zatlary seredip bizim şu zatlary kanunçylygy, adaletçylygy we taryhatçylygy, hormatçylygy Türkmenistana siňdirir dip arzu edýän. Şunu bilen hormatly vatandaşlar, men efirimi tutarýan, hemmeňe köp sag bolun. Indiki gepleşiklere çelli. Sağ olun.